In the prosperous epoch of the powerful state, thanks to the care of the esteemed praise and great attention is paid to the development of culture and art in the country, and the permanent gallery of the Ethnography Hall of the State Museum of the State Culture Center of Turkmenistan displays the national clothes of Turkmen women and men, various types of children's clothing, as well as tools that our ancestors used in the historical past, and Turkmen national women's jewelry. When creating jewelry, Turkmen craftsmen embodied in them images from the surrounding world, nature and animals. Crafted from gold, these works of art represent a separate art world. Such jewelry is the property of every owner. Jewelry of extraordinary beauty is good for health. In the Department of Ethnography of the State Museum of the State Culture Center of Turkmenistan are presented tahia skull caps, various types of ornaments sewn on women's headdresses. The jewelry sewn on tahia headwear for children is very graceful and beautiful. Here you can see a variety of women's jewelry such as manglaylık, şelpeli manglaylık, egme, qanatlı egme. In our program, a museum specialist will tell you about ancient jewelry. During the years of independence, jewelry art developed dynamically along with other genres of national art. Jewelry was decorated with executive patterns. Over the centuries, the technique of making fine jewelry has been perfected. Our great-grandmothers wore jewelry according to its purpose. On holidays and celebrations, it was customary to wear bright decorations, but in everyday life, elegant and simple ones. Ören ulu mektep bolup durýar. Gadymy döwürlerde ene mamalarymyz bedek şaýlaryny tarp yerden istendik gere dakynyp gidebermändirler. Ýagny şol bedek şaýlarynyň hem dakynys aýratynlyklary bolup dur, ýagny toy bayramlara gidenlerine ýa öý şertlerine bedek şaýlarynyň dakynys aýratynlyklary bolup dur. Ýagny bedek şaýlary mundan başga da ýaş aýratynlyklary boýunça hem dakynys tapawutlary bolup dur. Esasan bedek şaýlaryň agramly bölegini ýaňy durmuşa çykan gyýyllar, ýagny ýaş gelinler dakynypdyrlar. Gidijik 10-12 ýaşlarynaky. Often girls and young women wore jewelry. Children and adolescents wore simple jewelry. Middle-aged women wore one or two jewelry. 50 ýaşdan geçenlerden soňra bedek şaýlaryň 1 ýa 2den köp bolmadyk sanlaryny dakynypdyrlar. Bedek şaýlary türkmen halkynyň gadymy däp düsturlary bilen baglanşyk bolmak bilen ýagny onuň saglyga peýdal taraplaryna hem seredipdirler. Bedek şaýlaryny esasan ýasanlaryna sap kümüşden ýasap, onuň ýüzüne altyn çaýypdyrlar. Adamyň saglygyna peýdal bolan kümüş köp keselleriň öňüne alypdyr, hem de şolaryň alamatyny bildiripdir. The health benefits of jewelry were also taken into account. Craftsmen made jewelry out of silver and covered them with gold. Silver is good for health. Turkmen jewelries most often use silver. Gold was used less often. Silver jewelry is useful for diseases of the heart and lungs. Various precious stones are also known for the healing properties, which are also associated with the traditions and customs of the Turkmen people. Most often, jewelry used carnelian, which protected from lightning and heat. Carnelian is considered a symbol of family well-being. Turquoise is considered a stone of happiness. Turquoise is useful for kidney and lung diseases. This stone is especially popular among the peoples of the East. In our country, turquoise is very popular in the west of the country. Women of the Balkan vilayets are very fond of this stone. Bagdaş hem diýilipdir. Pöwrüdaş esasan böwrek, öýkün kesellerine de ören peýdal bolupdyr. Pöwrüdaş esasan günnäwar halklaryň dakynýan daşlarynyň biri bolupdyr. Biziň ýurdumyzda bolsa
Pöwrüde gaş Gülmeter Türkmenistanyň bedeg şaýlaryna has köp tuş gelýär. Balkan welaýatynyň denanlaryna mahsus bolan bu pöwrüde gaşy şol halkyň deňiz ýakasynda ýaşaýanyny alamatlandyryp pöwrüde gaşy gök renkli bolan soň bedeg şaýlaryna esasan pöwrüde gaşlaryny köplenipdirler. Wagtyň geçmegi bilen çüýşe gaşlar emele gelip dürlü renkdäki ýaşyl, gyzyl, gök çüýşe gaşlar ulanylypdyr. Bedeg şaýlaryň On special solemn days, women wore large sets. This promoted correct posture and was beneficial to health. Children's jewelry is also very popular. Children's clothes were decorated with silver items, dädibent, okyay, kurtagulok, tomarça. Rarely were these products decorated with stone so that there was no burden for children. Çağlaryň bedeg şaýlaryna hem görmek bolýar. Çağlar üçin ýasalýan kümüş bedeg şaýlary tap kümüşden ýasalypdyr. Taglygyna peýdal taraplaryna hem seredilipdir. Çağlar üçin bedeg şaýlaryň bäzbent, okýay, kurtoglok ýa-da tomorça ýaly görnüşler ýasalypdyr. Şularyň içinden tomorça bilen kurtoglok bular jübüt ýasalypdyr. Hem de olar tap kümüşden ýasalypdyr. Teýrek kalatlarda gaş oturdulyp, ýagny şol bedeg şaýynyň çağa agra mermelik üçin ýetlenipdir. Bedeg şaýlarda esasan tap kümüşden ýasalyp, onuň köp bulanmagynyň sebäbi bolsa çağlaryň taglygyna peýdal tarap. The main material for making jewelry was silver as it's good for health. Basically, silver items were sewn to the boy's clothes from the back. This was done as a talisman against the evil eye. In ancient times, a silver product was thrown into water, and then it was boiled and drunk. Silver items were especially popular in ancient times. They were carried out with them, setting off on a long journey. On the way, silver items were used to desalinate water. Türkmen halky şol kümüş şaýlaryny esasan köplen şemişe ýanyna götürüp gedipdirler. Ýa-da ondan bedeg şaýlaryny ýasapdyrlar. Onu gerek wagtyna durmuş harajaty hökmüne ulanypdyrlar. Şonuň ýaly daş ýola gidenlerine bolsa ýeriň azy suwuny süýjetmek üçin kümüş şaýyny atyp şondan soňra şo suw ulanypdyrlar. Kümüşiň peýdal taraplaryna türkmen halky hem biren köpüns berýär. Şeýlede kümüş bilen baglanyşykly çağa dogulup 40 ýyldan çykandan soňra National customs are also associated with silver jewelry. For example, a silver product was thrown into the water prepared for bathing a newborn who turned 40 days old. Thus, the purity of the water was checked and this symbolized prosperity, abundance, moral purity. And today, national traditions and customs associated with silver jewelry continue. Museum workers carry out important work on the scientific study of the national heritage, cultural heritage of the Turkmen people, and its widespread popularization in the world. Bedeg şaýlaryna kümüşi has köplenipdirler. Türkmen halkynyň durmuşyna kümüş bilen baglanyşykly şunuň ýaly ajaýyp däp desturlar gadymy döwürlerden we şu günlerde hem ýerine ýetirmegini dowam edýär. Jewelry has its own age characteristics. Girls wore guppa with pendants. With age, the number of jewelry increased. Girls wore jewelry such as guppa, yengselik, çekelik, gulyaka, bilezik. And after marriage, women wore such items as buqaw, gursakça, bilezik, gulyaka, teneçir, manglaylık, şelpeli manglaylık, egme, which is sewn into the börük headdresses. The keteni dress was decorated with apathy and gunjuk jewelry, and the red dawn robe was decorated with the çapraz çanga product. The weight of jewelry for young women was much greater than for girls and older women. Middle-aged women wore jewelry such as gulyaka, nağdal, heykel. The heykel jewelry was worn on the left shoulder, as silver is useful for diseases of the cardiovascular system and the nervous diseases. Denanlar bolsa esasan gulyaka ýa-da bolmasa nağdal
heykel ýaly bedeg şaýlaryny dakanypdyrlar. Heykel bolsa esasen ýaşul aýallaryň dakynan bedeg şaýy bolup çep tarapdan egniň üstüne dakylypdyr. Bu bolsa şol çep tarapdan egniň üstüne dakynmagyň sebäbi kümüşiň ýürek damar kesellerine, ýerek kesellerine ören peýdalygyny alamatlandyryp, ýagny heykeli çep eginleriniň üstünden dakypdyrlar. Hormatly prezidentimiziň taýystalar netijesinde ýurdumyzyň muzey gomuna hem köp işler alınıp barylýar. Ýagny muzeylerde saklanýan gadymy miras. And the prized recipient of the Pafos State Museum workers carry out important work on the scientific study of the national heritage, culture heritage of the Turkmen people and its wide popularization in the world. We're grateful to the esteemed president for the revival of the national heritage, national values, traditions and customs. I wish the esteemed president sound health, long life and successes in government activities. The deeper you plunge into the centuries-old past of the Turkmen people, the deeper you penetrate into the culture heritage of the Turkmen people with its unique national characteristics rooted in antiquity. We see this in the golden pendants of ancient Turkmen jewelry which are passed down from generation to generation. The scientific staff of the museum do a lot of work on the study of historical values on a scientific basis, collection, the restoration, careful preservation, as well as the organization of exhibitions in order to convey national values to the people. The prize recipient of the Pafos State, thanks to the efforts of the esteemed president, the country has created wide opportunities for the development of national culture and art, the study and popularization of the historical past, the national heritage of the Turkmen people.